Täze ýylyň öňýany Daşowudyň bazarlaryna ými tönümleriniň bahalary ýene ýokarlanýar. Daşowud welaýatynyň bazarlaryna soňky bir hepdeniň dowamyny azyk harytlaryň bahalary ýene-de gymmatlady. Bu barada Azatlyk radiosynyň welaýatdaky habarçysy 17 dekabrda habar berdi. Onun maglumatlaryna görä Daşowudyň baý bazarynaky käbir harytlaryň 1 kilogramynyň bahalary şeýle. Ahal ýagy 13-14 manat, Gazagystana ýa-da Orsiýetde öndürilen un 11 manat, kartoşka 7-8 manat, soğun 4 manat, şeker 8 manat, çörek 3-6 manat aralygyna, orta hili tuğ 18-20 manat, makaron we vermişel 10 manat. Köp mukdarda möhleti geçen makaron önümleri satyga çykarylyp başlanyldy. Şeride yapılan gaplarda goýuldylan süýt, gök, nohutçuklar we şoňa meňdeşleriň möhleti geçen görnüşleri satylýar diýip habarçy aýtdy. Ol möhleti geçen harytlaryň Aşgabatyň bazarlaryna da peýda bolanlygyny belledi. Bugun gara bazarda $1 bahasy 17 manat 50 teňe aralygyna diýip habarçy aýtdy. Yumurtga öz başyna aýratyn gurrun ol heniz hem gymmat döwlet dukanlaryna 50 teňeden yumurtga satyga çykarylýar. Ýöne ol 10-15 minutyň dowamyny gutarýar, ýogsa bolmasa her ýeli 10 yumurtgadan köp satylmaýar diýip habarçy Daşowuddaky soňky bahalar baradaky maglumatynyň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä hususy dukanlarda bir yumurtganyň bahasy 1 manat 30 teňe, 1 manat 50 teňe aralygyna satylýar. 10 dekabrda Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertini Aşgabatyň bazarlaryna we hususy dukanlaryna yumurtganyň bahasynyň tas 2 esse gymmatlandygyny habar berdi. Bir yumurtganyň bahasy 1 manat 50 teňe ýetdi. Onu diňe şäheriň Hitrovka ýaly çetki etrapçylaryna satyn alsa bolýar. Ýöne ol hem aňsatlyk bilen tapdyrmaýar. Geçen hepde döwlet ýeçiligindäki dukanlarda yumurtga 67-70 teňe aralygyna çäkli möçberde satylýardy diýip habarçy şonu gurrun berdi. 4 dekabrda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy yumurtganyň diňe döwlet ýeçiligindäki dukanlarda ýerden sagat 6:30-da her adamy bir gutudan ýagny 30 yumurtgadan satyga çykarylýanyny, ýöne onuň hem ýarym sagatda satylyp gutarýanyny habar beripdi. 3 dekabrda ýokary wezipeli resmiler bilen geçiren video şekilli iş maslahatyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow, Töwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Amannurdy Işanowa ýurdun bazarlaryny dürli görnüşli ýerli harytlar bilen elýeter bahadan öpçün etmek boýunça tapşyryk berdi. Ondan ozal 30 noýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde ýurdun Töwda pudugyny gödäwçilik edýän vice-premier Çary Gylyjew täze ýyl bayramy münasibetli ýurdun bazarlarynyň ilatyny istek bildirýän harytlar bilen öpçün edilýänligi barada hasabat bilen çykyş etdi. Vice-premier hasabatyny Töwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň bazarlary azyk önümlerinden doldurmak işlerini yerli öndürjüler we senagatçylar hem telekeçiler birleşmesi bilen bilelikde alyp barýanyny aýtdy. Muňa garamazdan ýurdun dürli künjeklerini bazarlarda we beýleki hususy Töwdanyň kodlaryny azyk önümleriniň gymmatlaýanyny barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Azatlyk radiosyny ýurdun demirgazygyny we paýtagat Aşgabatda emele gelen ými tönümleriniň soňky gymmatçylygy we gytçylygy barada Türkmenistanyň Töwda we Daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginden haýsydyr bir kommentariýa almak başartmady. Döwlet ýeçiligindäki köpçüliklerini habar terişdeleri ýurtda azyk bolçulugynyň höküm sürýänligini ýygyderli tekrarlaýar.